Adyňy Maloý diýip rus dilinde goýupsyň. Rus dilini gowy bilýäň pohodu. Şonuň üçinem sen üçin täze rubrika Milena Wines. Men saňa rus dilinde söz aýdýan, sen şony türkmen diline öwürmeli. Itak, birinji söz, kalkulýator. Kalkulýator. Hasaplaýjy bolýan bolaýmasa, kalkulýator diýip görsem men-ä. Pomidor. Aý nätdiňaý muny pomdoram pomdor. Metr. Aý me nätdiňaý muny metrem metr. Kino. Kino kino. Kino. Türkmençesi dämi? Hawa. Orsçasyny aýt. Kino. Kino. Türkmençesi näle? Kino. A orsçasy? Kino. Bolýa. Şifoner. Şifoner. Birazjyk üýtgeýär-de şu basyş gapdallary. Stol. Stol. Rozetka. Razwetka. Türkmençesi. Razwetka. Razwetka. Lýustra. Lustra. Stol. Stol. Parta. Parta. Parta, parta. Karoç türkmen dili we rus dili meňzeş, dogry Köp dälmi? sözler meňzeş gelýär-de. Içgin alsaň, birazajyk şu çekim, basym ýagdaýlary çalaja üýtgeýär.